Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah subhanahu wa ta'alaga çeksiz şükürler. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga salavat salamlar usta aytkandan keyin, hurmatly alys jakyndan gelgen meýmendar, hurmatly Hazreti Muftiler, hurmatly bizden qazy damdalar, imam damdalar, aksakaldar, uşul jerge tilekdeş bolup gelip oturgan har biriňizlerge tereň razyçylyk bildirebis. 30 ýyldan aşyk wagt uşul jerde kançalagan muftilerimiz hyzmat kılıp ketken. Bugün oşo bardygynyň tilegi uşu jaňy idaraly bolsa, oşol jerde bir fatwalar çyksa, oşol jerde bir ýelge hyzmat kılsak degen baryň arzu, tilekleri, dualary bolup gelgen oşo dualar bugün mına işke aşyp Allah Taalam kabul kılıp bardyk oşo jerde yüzdeşip oturabys. Hurmatly bir tugandar, mına ýelimiz akyrky ýylдар bardybızga malum din menen yaşap kaldı. Din eldin yaşosunun bir bölügi bolup kaldı. Kacer bolbosun, meyli dindi süýgen adamlar bolsun, meyli sayasatçılar bolsun, bardygysyn turmuşybızga mına Hudaýga şükür, uşu din özü girip geldi. Bardygys dinsiz yaşo mümkün bolbay kalgan uçurlar. Hazır eldin oşoga jaraşa talaptary dagy uşunday biýik ösüp ketken uçurlarda yaşap atabys. Oşon üçin uşunday bir jakşynakay idaralarybız, keyin İslam akademiýalary tüzülse degen jakşı niýetlerimiz bar. Bardygys bu ýyl mına kuwanyşda turabys, mına jarkyragan meçitden janynda dagy mına öýde tarapda mına Orta Aziýadagy eň bir iri meçitlerden biri bolup esepdelingen, mına 20 000den aşyk kişi sыя turgan meçitimiz hazır mına paýdawaly goýulyp, mına bir 2 ýyldyň içinde işke berilet degen ümitde turabys. Uşul jerden paýdalanyp mına bardygybızga din erkindigi bolup atat. Hurmatly bir tugandar, bu jerde aksakaldarybız bizdi okutgan, bizden ustazlarybızdan ustaz bolgan aksakal adamlar bir uçurlarda uşo Kur'andardy jaşyryp okup, orozalardy jaşyryp tutup, uşunday zaman menen gelgen. Hazırky uçurlarda mına uşul jerlerge gelip, uşunday manaýlar menen oturup atabys. Kur'an-ı Kerimde dagı Allah Taala la in şakartum la azidannakum, menin bergen nimetlerime şükür keltirseňer aşyryp berem deyt. Allah Taala uşunday jakşylyklardy dagı aşyryp bersin. Uçurdan paýdalanyp mına alystan gelgen mına Özbekistan Respublikasynyň Hazreti Muftiyi Nuriddin Hazretge, Kazakistan Respublikasynyň Hazreti Muftiyi Navruzbay Hacı Hazretge, Russiya Federasiýasynyň muftiýiniň orunbasary Zamir Hazretge çyn jüregibizden razyçylyk bildirebis şo çakyrybızga jogap kılıp gelgeni. Andan keyin prezidentibizden geňeşçisi Medetbek Omoşewiç oturat bu jerde. Bizden din işler boýunça mamleketlik komissiýanyň töregasy Toýgonbay Jorobaýewiç, İslam ata Kayrymdуулuk fondunyň aksakaly, bizden jogorku geňeşden deputaty İskender İsmailoviç oturat. Bu jerde mına jogorku geňeşden deputatlary bizden dinimizge kançalagan salımdaryň goşgan, uşu meçitlerdi kurgan, medreselerdi kurup, oşolarga demörçülük kılgan mına aksakaldarybız. Uşul jerde din dep baş çaçına ak girgen, din dep sakaldары agargan mına bu jerde aksakal damıldalarybız, kazakelerimiz jalpy baryňızlarga razyçylyk bildirebis. Allah Taalam keň sewisdi ak joltoy kılsın. Allah Taalam bardybızga tynçlyk, amançylyk bersin. Uşul jerde abir menen hyzmat kılıp, abir menen urpaktarga ötkörüp berişdi har birimizge nasip kılsın. Wassalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.